يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ey adam oğlanları, her namazda libasınızı giyin ve avratınızı örtün ve yiyin ve için ve esrif etmeyin. Tahqiq Allah tebarek ve Teala esrif etyenleri qav görmez. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Sen şolara ayt, Allah tebarek ve Teala'nın öz bendeler için vücuda getiren zinetlerini ve pakide nimetlerini kim haram etti? Sen şolara ayt, bu nimetler dünya dirliğine hakikatte müminler içindir. Ve biz şu tariqa ayetlerini beyan edermiz bilyen kavmlara. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ayet Allah tebarek ve Teala teleke işler haram etti. Çe zahir ve aşkar bolonni ve çe örtülü ve gizge bolonni. Ve haram etti her çeşitli günahni ve nahak zulümni. O şoň dogrulygyny delil hüccet bolmadyk Hudaý tebarek we Taala şirk getirmegi we Hudaýy bilmeýän zadyňyzy aýtmaklygy. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. O her ümmet üçin bir tayin edilen bir wagt bardyr. Pes wagtyky şol tayin edilen wagt gelse, şo wagtdan bir saat ta'khiri de goýulmaz, oşondan bir saat ileri de çekilmez. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ey adam oğulları, eger size özüňizden bolan peýgamberler gelse, size men ayetlerimi okuyup eşittirseler, pes her kim bataqwa bolup özüni we amelini islah etse, pes şonuň üçin gorku we gaýgy we gam ýokdur. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. O oltor adamları ki men ayetlerimi kabul etmeseler, olar dowdak ahildirler. Olar dowdakda hemişelik galarlar. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Pes kim zalimraktır? Ol bir adamdan ki Allah tebarek ve Teala'ga
yalan zatlaryna nispet berýär. Ya Hudaýyň ayetlerini, Qur'any tekzip edip yalana nispet berýär. Şolarga Lawhul Mahfuzda ýazylan haklary özlerine ýeter. Ta wagtyki şolara jan alýan ferişte we şonuň kömekçileri gelse, şolaryň janlaryny almak üçin şolara tawbih edip, aýyp edip şolardan sorarlar. Han Hudany goýup ibadet etýän zatlaryňyz nirededir? Şonda şolar aýdarlar, olar bizden gaýyp boldylar. Biz olaryň nirededigini bilmeýäris. Şeýlerik bilen özleriniň kafir bolanlyklaryna iqrar edip, özlerine şahit bolarlar.